Hawa-da. Şol iýgäň bile agzybir bolsa, o ýigit garranak diýerler. Men şoňa ynanýan. Ynha, akgaňdanam 30 ýyl bäri gaýrat edip ýör ene kütügine. Nädip çydadyň-aý oňa? Wiý, nädip agzybir ýaşadyňyz, bagyşlaw? Aý, haýsyň iňňirdäp başlasaň, beýlekiň daş çykaýmaly. He. Öwrene göri Myrat Gurtopowiç. Kim känler çykdyka? 30 ýylyňmy? Hawa. 29-ny akgaňlar daşarda geçirdi şu gün. Aý görgüli. Ýa dogrudanam öý içeriň gül ýaly gelin gowy bolanda. Wah, çaý-naharyň bal ýaly gelin gowy bolanda. Goňşy golam gatnaşar. Mylakatly gepleşer. Mähriňe mähir goşar. Gelin gowy bolanda. Nebsini atmaz öňüne. Kaýyl öz gününe. Işiň bolar oňuna. Gelin Wak-tak bolanda. Ejemiz käýinip urýamyş-da weli, goňşymyz Urmalary hersi süwsäň pür tarapyndan urýar diýýär-de. Hersi bir deräň doňzy bor ulalansoň diýýär diýýär-de. Ulalansoňam deräň doňzy boljak bolsa diýip, Süwsäň düýp tarapy bilen urýar diýýär-de. Görgüli. Entek-entekler kitap ýazylmaly, rowaýat ýazylmaly, dessan ýazylmaly, anekdot döremeli. Köp sag boluň adamlar. Men häzir şu ýerde bir ajaýyp agalarymyzyň birine, Myratberdi Sopyýewiçiň maşgalasynyň uly dostunyň, respublikamyz üçin köp işler eden Guranazar üçin görýän Jan agamyzy, Eziz agamyzy, Edermen agamyzy bir mikrofony berip hem ýurtdaşyny, hem kärdeşini, hem bagry badaşany bir ýubileýler bilen gutlap bersin. Mikrofony erte bilerin-de ol men bular gujaklaşman aýrylmaýar-how. Men erte bilerin mikrofon kyn göremok. Çagalam bar ýanymda. Gadyrly ýoldaşlar! Birinjiden-ä Ilýaňa molla aga gepledi, 77 ýaşymda diýdi. Myratgeldi Sopyýewiç 60 ýaşymda diýýär. Indi bir kontroldan başlagam-a Başlamagam birhili welin, şulaň pasportlaryny bir görmesek, biz-ä şulaň biriniň 60, biriniň 77 ýaşanyna ynanamyzak. Sebäbi bu kontroldan başlaýamyň sebäbem şu Myratberdi Sowy Sopyçam, Lolla aga-da şu kolhozda, şu hojalykda Gaty kontroly güýçli alyp barýarlar. Ykdysady tarapdan. Öňräk biri trolleýbusda barýarka gürrüň edýär, Änewde eken garpyzynyň birini diýýär, şo taýda ýaşaýan adamynyň sygrymy, eşegimi, düýesimi iýse diýýär, şony 1359 manat diýip hasaplapdyr Lolla aga diýýär. Diýip bir garpyzam bir 1359 manat bormy diýse, oň şol içinde näçe çigdi bar, ony bir Ekjekdik biz tohum edip, ozaň hemmesini hasaplap şonça pula ýetiripdir. Myratberdi. Men bir salym mikrofony Gurbannazar Atakgaýewe iliň onuň poşalak diýip tutýan adamyna tamadamyna berýän. Şu gün tüweleme seredip otyryn welin toý saçagynyň başynda oturanlaň köpüsi erkekler. Ýaşulular, aksakallar. Ýöne elbetde iki-ýeke ýürek gulluraklar öz keýwanysyny ýany bilen alyp gelipdir. Na Kakabaý Durdy agamyz tüweleme ýüregi atyň kellesi ýaly diýýänlerden. Kim deňeşibiljek? Ýeňňemiz ýany bilen alyp gelipdir. Gaty ýürekli görýän. Şoň üçinem erkeklere bir sowal. Araňyzda heleýiňize gep düşündirip bilýän barmy? Haý neresseler ýylgyraýýada. Hemme ýeriniň horazynyň sesi bir diýenler-ow, men özümden çen tutýan. Heleýiňe gep düşündirmek aňsat däl. Aýal diýýär ol heleý diýmez. Aýal? Aýal o ikinji basgançak entek, ondan öň gelin bar-a birinji basgançak. Wah, ilki ýanyňa gelende gelin bolýa, Suraý eje. Gelin bolan wagty düşünişmek aňsat, ýöne çalaja hüt etseň düşünip dur. Naharyňam gelip dur, çaýyňam, hemme zat gül ýaly bolup dur. A onda näme, on-on bäş ýyl geçýär, on töweregi jüýjeläp urýar, onýanky gelin Meň gaýynenemiň aýdyşy ýaly proşşaý gelinlik döwri başlaýar aýallyk döwri. Ine, aýallyk döwri başlaýar. Şonda erkekler erk elden gidip ugrýandyr. Özüňiz duýýan dälsiňiz, owsaryň ujy oň elindedir eýýäm. Nirä ýitse enter bermeli borsuň. A ýene bir on-on bäş ýyl geçýär welin eýýäm öňki kaka diýip ýören çagalaryň arasynda atda-da atda boluşýarlar. Agtyklar töweregiň aýlanyp ugrýar welin aýallyk döwrem geçýär-de başlaýar heleýlik döwri. Heleýlik döwrüne baranda erkekler erk elden gidýändir. Ine, biziň ýaşymyza ýeteňizde bilersiňiz. Seň onuň adyňam tutulmaz ýöne käwagt bir abyr-dubur eden borsuň könäni ýatlap ban ah-heý sen otur bor. Seň adyň sen otur bor onnoň. Ýöne şo döwre çenli agzybir bolmak üçin, agzybir ýaşamak üçin, bir-biriňe gadyrly bolmak üçin erkekler giden ýeriňizden öýüňize boş gelmeli däl. Näme-de bolsa bir zatjyk sowgat alyp gelmeli. Ynha sekizinji mart geler welin näme alsamkam diýip ýaýdanyp ýörmän maslahatlaşyp aňaýmaly-la näme gerekdigini. Ynha geçen sekizinji martda menem Enekütä sowgat alaýyn diýip şähere çykdym wan uniwermagyň gapdaly doly oçur, hemmesem erkekler. Näme berilýär how bu taýda diýsem, öz-ä aýallar üçin diýdi biri. Kimi diýdim men, men gülüp Dur menem hezil edip. Aýallar üçin bolsa maňa geregem şo. Birdenem pikir kellä urdy-da, nämedigini göräýin diýip ylgap baryp oçuryň nobatyň öňüne seretdim, ol dogrudanam aýallar üçin özem importny ýalpyldap dur şuň ýaly. Edil edip durnaý, şuna ýene kütek çaý demleşem üýtgeşik bor, edil aýlyk getiren günümdäki ýaly bor diýip. A birden kellä pikir geldi-de, bir jaň edip özi bile maslahatlaşyp göräýin-le, nähili reňki, nähili razmeri soraýyn-la diýip. Ylgadym telefon awtomata. Alýo, ene küti, özüňmi mazaly öýde ekeniň-aý. Neme, Men dükandan jaň edýän-le awtomatdan. Neme, gyşdaýda bir zat aljak bolýan, geňeşäýin diýdim. Uniwermagdan how, arak dükany däl, aragy näme etjek-aý? Uniwermagdan how, aýallaň geýýän zady satylýan eken-le. Öňki paltoňam köneldeňok-a, how. Lama palto berdim-ä öň men saňa. O paltoň içräginden geýilýän-ow. Ýok-laý, ondanam içräginden. Ýok-laý, ondanam içräginden, how. Aşak düşme, how, ýokarrakdan geýilýär o-da. Men nädip adyny aýdaýyn, how, adam kän, gülüşýärler, utanýan. Ynha sen, tomsuna köle suwa düşmäge gideňde näme geýýäň? Şlýapa? O nähili şlýapa? Hä, saban şlýapa. O-da şlýapa meňzeş, ýöne şlýapajyklar. Dur how, dur, nädip adyny aýdan-how, utanýan adam kän how. Suwuň ýüzünde arkan düşüp ýüzüp barýarkaň ýokarsynda näme görünýär? Erkekler hakda aýdamok how, aýallar hakda gürrüň edýän. Iki sany şlýapa arasam lentelçe şoňa näme diýilýär? Joralar? O niräň joralary? Dur how, dur. Sen sygyr görüpmidiň? Görüpsiň, sygyrdan näme alýar? Ýok, gatykdan, gaýmakdan öň näme alynýar? Berekella, süýt alynýar. Süýt niresinden alynýar? Ana şoň nemesi satylýar-da. Süýt salynýan apparaty başyma ýakjak bolýar. Dur how, dur, şul. Irden işe gideňde men nämäni ildirişmäge kömek etdim? Näme? Başlygymyzyň ýazdyryp bilmedik zadyny? Başlygymyz nämäni ýazdyryp bilmedi? He-he, aý degişgen ekeni, portfeliň gulpuny diýsene. Näme diýsene, meň nobatym ýetdi-ow, men-ä aljak. Sen geýmeseň özüm geýäýerin. Nädip geýer öýdýäň, arasynyň lentesini keser-de, telpegime işlik edinäýerin. Men gitdim, nobatym ýetdi. Her kim şu obaň güllemegine öz goşandyny goşýar-da. Ynha, syrkawhanalarda dogtorlar, mekdeplerde mugallymlar.